Salamata Vatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Ýyllyk teleýnamasy gepleşigimiziň täze sany siz bilen ulgamda. Ýyllyk teleýnamasyny käbirler değişmek hukmyny teretse de köpler oňa çyny bilen ynanýar. Ýöne ýyllyk teleýnamasy ynanç däller. Bu adamlaryň wagtyny hoş geçirmek üçin astronomik maglumatlardan düzgün habardyr. Gepleşigimiziň bu sanyna size 6-njy dekabrdan 12-nji dekabr aralygyndaky ýyllyk täzeliklerini size ýetirmegi makul bilip. Gepleşigimiziň täze sany size gyzykly bolsa bizden daşlaşmaň. Hamal ýyldy, udular. Bu hepde siz üçin kıyın ýöne täsirli hepdelen biri bolar. Hamallar, siz öz duýgularyňyzy azaltmaly, şeýle-de köprek hereket etmeli. Çünki herekede bereket diýilipdir. Siziň etýän her bir hereketiňiz siziň işiňize uly itergi berer. Hamallar, siz öz maliýe fereşdeleriňiz hakynda hem oýlanyň. Maýy goýumlaryňyz hakynda köprek pikirlenseňiz, siziň maliýe fereşdeleriňiz hem gowlanır. Şeýle-de hepdeniň tişenbe güni işe wir hyzmatdaşlykda zähmet çeken adamlar bilen çaý başyndaky söhbetleriň hem bolmagy mümkin. Bu bolsa siziň tejribeleriňize uly itergi berer. Sypaýlygy aradan aýyrmaly. Şeýle-de öz tejribeleriňizi, mailnamalaryňyzy özüňize täsirli bolan adamlar bilen paýlaşmagy unutmaň. Sowriýalady, öküzçü. Bu hepde siz özgöleriň problemalaryna kän üns bermeli. Çünki siz bu hepdeniň dowamyna diňe özüňize üns bermeli. Hepden dowamyna siz tişenbe gününi esasy öz işleriňiziň rehmedini görüp bilersiňiz. Şeýle-de siz öz başlangydan gowy öwgülere münasip bolarsyňyz. Hepdeniň anyny güni, şenbe güni size diňje almaga ören gowy pursatlar dürer. Ýöne, mehriban sowurlar, ýaltalga ýol bermäň. Hemde diňç günleriňizi, dörejilik mailnamalaryňyzy çözmäge, taýýarlanmaga wagyt aýyryň. Juda ýyldy, ekidekler. Bu hepden dowamyna siz öz tejribeleriňizi baýlaşdyrmaga bir näçe mümkinçilikler dörer. Hepdeniň dowamyna siz okuw sapaklaryna hem gatnaşyp bilersiňiz. Hatda hepdeniň çarşembe güni okuw sapaklaryna, seminarlara gatnaşmany ören amatly pursatlar dörer. Bu bolsa siziň işiňizde köp tejribeler toplamaňyza itergi berer. Hemde durmuşda hyýal güýji bilim güýjünden ýokary hasaplanýar. Çünki hyýala getirilýän islenlik bir waka, islenlik bir pursat siziň alýan biliňizden has ýokarda hasaplanýar. Şonuň üçin hem mehriban ekidekler. Hepdeniň dowamyna siz hyýalyňyza getiren islenlik bir wakany durmuşa geçirmäge bir näçe mümkinçilikler dörer. Siz bolsa ol mümkinçiliklerden dogry we peýdaly ulanmagy maslahat berýäris. Seratan ýyly leňeşler. Geljek hepden dowamyna siz özüňizi duýgu sarsynlygyna berip bilersiňiz. Şonuň üçin hem mehriban seratanlar durmuşyňyzy islenlik bir gawat gelýän owluk kynçylyklara özüňizi kän bermejek boluň. Sebäbi kynçylyklar hemişe geçici hasaplanýar. Siz bolsa her bir kynçylygyň öňüne sabr bilen garaşmagy maslahat berýäris. Sebäbi sabr aje, miwesi bolsa süýjü hasaplanýar. Egerde siz sabrly bolmagy başarsaňyz, her bir kynçylygyň öňüne yeňip geçmeňize uly itergi berer hemde güýç bolar. Hemde geljeňizde ören gowy wakalaryň, üstünlikleriň bolmagy mümkin. Efet ýyldy, ýolbarslar. Tygşytlyk islenlik bir işiň öňe gitmegine itergi berýän zatlaryň biri. Mehriban efetler. Bu hepden dowamyna siz öz wagtyňyzy hemde maliýe feriştäňizi tygşytly ulanmagy maslahat berýärsiz. Şeýle-de geljek hepden dowamyna siz öz işleriňizde hem uly ösüşlere, üstünliklere ýetip bilersiňiz. Hepdeniň penşenbe gününe siz iş saparlaryna hem bolup bilersiňiz. Ýöne hepdeniň anyny gününe size siýahat etmegi, gezelenje etmegi maslahat bermeýärsiz. Hepdeniň ahyryna bolsa siz maşgala taýýarlygyna bolmaly. Sebäbi hepden ahyryna size uzakdan bir mehman gelmegine garaşylýar. Fümmüle ýyldy, joralamyz. Bu hepde sizde yeterlik güç hem de optimizm var. Şonuň üçin hem bu hepde siz üçin ören gowy geçer. Şeýle-de bu hepden dowamyna siz öz energiýaňyzy tygşytnamaly. Ýagny nädip? Siz öz dostýarlaryňyz, kärdeşleriňiz bilen kän bu hepden dowamyna görüşmek, ýaly gatnaşyklary ýola goýmaň. Sebäbi siz bu hepde diňe özüňize üns bermeli, işleriňize üns bermeli. Şeýle-de mehriban sümüleler bu hepden dowamyna ýyldylar size gezelenje etmegi maslahat berýärler. Ýagny siz özüňiz hakyndaky edilýän gep-gaýbatlara kän üns bermäň. Ol siziň awraýyňyza kän bir ýanyny ýetirip durmaz. Mizan ýyrlady, terediler.
Kış günlerinde siz özüňizi dürsemeň wagty geldi. Size ýolbaşçylyk teklipleri hem gelip biler. Ýöne mehriban mizanlar, sizin öňüňizde ullakan maksatlaryňyz bar. Ol maksatlara yetmeň ýeketek ýoly bolsa, gorkuýny aradan aýyrmaly, hem de özüňizde bolan anamsyzlygyň ýitmezliginiň öňüni almaly. Çünki gorku bilen anamsyzlyk sizin işiňizde ilkinji bögetleriň biri bolar. Şeýle de hepdäniň penşenbe gününe siz öz zähmet depkiniňizi birazajyk haýallatmaly, hem de diýinç almaly. Hepdäniň ahyryny maşgalaňyz bilen wagt geçirmegi unutmaň. Akrap ýyllady, içýanlar. Bu hepde siz öz maksatlaryňyza ün sermeli. Hepden dowamyny siz öz deňdoşlaryňyzyň, dost ýarlaryňyzyň, kärdeşleriňiziň isleglerini ret etmeli. Bu wagtda bir işe uýuryň, ýok diýmegi başaryň diýen sözüni siz öz ýörülgäňiz edinmeli. Şeýlelikde siz öz maksatlaryňyza, öz hyýalyňyzdaky pikirleriňize gowuşup bilersiňiz. Şeýle de hepdäniň dowamyny siz öz zekiniňizi mahabatlandyrmaly. Hem de özüňize täsirli adamlar bilen gowy ara gatnaşykda bolup, olardan kömek hem sorap bilersiňiz. Hepdäniň ahirki günlerine hem sizin öz öňüňize goýan maksatlaryňyza ören köp mümkinçiliklere hem duş gelip bilersiňiz. Mehriban içýänler, sizin öňüňizdäki goýan maksatlaryňyzda üstünlük arzu etýäris. Kowus ýyllady, kemallar. Bu hepde siz üçin işli we gyzykly hepdelen biri bolar. Ýöne ýyldızlaryň iki sany şerti bar. Ýagny şu göli maliýe galplyklaryna gatnaşmalygy hem de tanyşlaryňyz bilen gatnaşygy birazajyk çäklendirmegi maslahat berýär. Kowuslar, bu hepde kärdeşleriňiz bilen gowy ara gatnaşykda bolarsyňyz. Ýöne çydypdan çykmaň maslahat bermeýär. Şeýle de täze tanyşlyklara bu hepde ýol bermäň. Hem de hepdäniň ahirki günlerine siz üçin gyzykly hem de gülkul wakalaryň garaşmagy mümkin. Şeýle de siz hepdäniň dowamyna işli günleriňizde, ýagny işiňizden daşary hem dörejilik maslahatlaryny köprek geçirmegi maslahat berýäris. 7 ýyllady, ogluklar. Bu hepde siz köprek köpçüliklerin işe uýurlyk gatnaşyklaryna boluň. Siz bu hepde de köpleriň nazaryna bolarsyňyz. Çünki sizin ýerine ýetirýän işiňiz, güýjüňiz, tejribeleriňiz köp adamlary özüne çekip biler. Mehriban jediler. Sizin hyzmatdaşlykdaky adamlaryňyz size köp gollawlary berip biler. Şeýle de sizin işiňizde döwlet tarapyndan hem gollawlary geler. Şonuň üçin hem sizin ýerine ýetirýän işleriňize kän bir mahabat gereken bolmaz. Çünki gatnaşýan her bir adamyňyz sizin işiňiziň öňe gitmegine, ilerlemegine uly täsirini ýetirip biler. Dalaw ýyllady, gowa. Bu hepde siz üçin ören ýakymly hepdelen biri bolar. Siz bu hepdäni öz isleşiňiz ýaly ýaşap bilersiňiz. Çünki gyşyň ikinji hepdesi siz üçin ören ajaýyp ýakymly wakalara baý hepdelen biri bolar. Ýöne dalawlar, siz öz ýerine ýetirýän işiňizde köp tejribeler toplajak bolup aşyk bolýarsyňyz. Şonuň üçin hem birazajyk sabr ediň. Çünki sabr islenip gapyň açarydyr. Şeýle de oglan howlugar tuğdana wagtynda bişer diýip bir aýtgy bar. Şonuň üçin hem sabr etseňiz, öz wagty gelende sizin işleriňiz hem hassa öňe gider, tejribeleriňiz hem has köpelip gider. Şeýle de hepdäniň ahirki günleri size diýinç almana, gezelen jetmäne, gowy ýakymly wakalaryň bolmagyna garaşylýar. Hut ýyllady, balaklar. Günlük durmuşyňyzyň gaýtalanýan wakalar sizin ýüregiňizi gysdyrýarmy? Ýa-da siz öz durmuşyňyzda täze bir duýgulary, täze bir günleri ýaşamak isleýärsiňizmi? Onu bu hepde siz üçin amatly hepden biridir. Hepdäniň dowamyny siz isleýän zadyňyzy edip bilersiňiz. Çünki ol isleýän zadyňyzdan hiç size ziýan gelip bilmez. Şonuň üçin hem mehriban kutlar, özüňizi beýendirmegi, o zatlardan lezzet almagy, diýinç almagy maslahat berýär. Atawatan TV YouTube kanalynyň hormatly tamaşaçylary, ýyllar telenamaty gepleşigimiziň bu gezekki sanyna size 6 dekabrdan 12 dekabr aralygynaky täzelikler bilen siziň ähliňizi tanyşdyrdyk. Elbetde, adam maksatly ýaşata, bir iş bilen meşgullansa, onuň durmuşy ogadan bolýar. Siziň hem maksatly durmuşyňyzda hemişe arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny, gödüňe getirýän eslenlik bir hyýalyňyzyň, gowy hyýalyňyzyň durmuşa ornamagyny arzu etýäris. Gepleşigimiziň enniki sanlaryna Atawatan TV YouTube kanalymyzda görüşýänçe hoş wagtyňyz.